Tanımal Kreml tanqidçisi Aleksey Navalny Sibirde bir hastahananyň agyr näsaglar bölümünde emel demaldyrys enzamlaryna baglanyp husussuz ýatyr. Medwot wekili onuň zäherlenenligini guman edýär. Korrupsiýaga garşy kampaniýa alyp barýan 44 ýaşly oppozisioner entegem emel demalysty. Husussuz we agyr ýagdaýda. Geçirilen saglyk synawynyň netijeleri entek taýinlänip, onuň Medwot wekili Kira Yarmyş 20 Awgustdaky Twitter maglumatyna ýazdy. Ol bir adam Navalnyň Teveriň Tomsk şäherinden Moskwa ýerine dolanyp gelýärkä näsaglanlygyny we uçaryň Omskda gysgaly ýagdaýda gondurulmagyna sebäp bolanlygyny habar berdi. Bir ýerden ony tez kömekde gysgaly hastahana alyp gitdiler. Yarmış siýasatçynyň Tomsk uçar mendilinden satyn alan bir käse çaýyndan zäherlenen bolmagynyň mümkinligini öňe sürýär. Biz Aleksey çaýa garlanýar näerte bilen zäherlenen bolmasyn diýip guman edýär. Bu onuň ýerdençen ýeketäk zadydy. Doktorlar zäherin gydgyn içgarasyny tiýsingenligini aýdýarlar diýip Yarmış aýtdy. Ýolagçylar Navalnyň uçuş wagtyny tualete gidip soň ýyna gelmeýänligini gurrun berýärler. Olar onuň kömegi çagyryp gyýranlygyny eşitipdirler. Omsk şäherindäki 1-nji tez kömek hastahanasynyň doktory Anatoly Kalinichenko Navalnyň ýagdaýynyň agyrdygyny we onuň häzir emel demalasyna ýatanlygyny tasdik etdi. Emma muňa garamazdan ol onuň düşen ýagdaýynyň sebäbiniň zäherlenme bilen baglylygy belli däldi. Bu diňe mümkin bolan sebäpleriň bir diýmek bilen ol saglyk synawy geçirilenine başga da bir näçe diagnozyň ara alyp maslahatlaşylýanlygyny aýtdy. Emma Yarmış doktorlaryň göz görnetini haýalýagarlyk edýänliklerini we bilýän zatlaryny aýtmaýanlyklaryny aýdyp seýrenli we hastahananyň polisiýa ofisiýerlerinden dogrulygyny sözüne goşdy. Keselhanada eýýäm doktora garanyna hasken polisiýa işgäri bar. Derňew komiteti bolsa ýap-ýaňyja geldi diýip ol aýtdy. Navalnyň uçan we näsaglyk tapan uçaryny uçan ýolagçy Pavel Lebedev Navalnyň uçuşyň başynda tualete gidenligini we ol ýerden dolanyp gelmeýänligini gurrun berdi. Ol hakykatdan hem hassady we şinlik hem agyrtyndan gyýgyrýardy. Olar oňa anyk näme bolanlygyny aýtmadylar. Biz Omskda gonluk tez kömek maşyny geldi diýip ol sosial mediada çap eden beýanatyny aýtdy. Prezident Vladimir Putin'in bir tanqidçisi olan Navalny Orsetde giň ýaran korrupsiýany paş etdi. Soňky ýyllarda bir näçe gezek türmäge batyrly. Prezidentlige dalaş etmäge goý berilmedi. Moskwanyň häkimligine dalaş etmeginiň öňü baglandy. Ol geçmişde fizik hüjümlere hem tezewar edildi. 2019-njy ýylyň iýulynda ruhsatsız protestlere çagyrandan soň Navalny 30 günlük azatlykdan mahrum edildi. Şol türme tutsalygyny ol ýüzü çyşyp keselhana akdyldy. Şonda hem onuň zäherlenen bolmak ähtimallygy öňe sürildi. Navalnyň korrupsiýa garşy gaznasynyň kanun bölüminiň başlygy Vyacheslav Gemadi Twitter'de Navalnyň öz siýasy pozisiýasy we işçiligi üçin zäherlenenligine hiç bir şüphe ýok diýip ýazdy. Şeýle Navalnyň aklawçylarynyň kast edişdiňi boýunça derňe geçirilmegini talap edýänliklerini aýtdy. Ýewropa Birleşiginiň daşary siýasat başlygy Joseph Borrell Aleksey Navalnyň zäherlenen bolmak ähtimallygyny eşitip alada galanlygyny aýtdy. Eger de bir tasdik bolsa günäkarlar jogapkarçylyga çekilmeli diýip ol Twitter'da çap eden ýazgysyny Kreml tanqidçysynyň basymrak we dol tagalmagyny arzu edýänligini aýtdy.